Ahal velaýatynyň Bagır owasynda howly jaýlary ýykylan onlarça maşgala mekdepleriň sport zallarynda ýaşaýar diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Geçen we ondan öňki ýyl Bagır owasynda ýerleşýän Nusoy galasynyň golaýyndaky howly jaýlaryň ençemesi ýumruldy. Şondan bäri ýaşaýjylaryň köpüsine ne kompensasiýa төлediler ne-de ýykylan jaýlaryna derek başga jaý berdiler. Şol sebäpli indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri jaý ýykylan adamlaryň onlarçasy Bagır owasyndaky mekdepleriň sport zallarynda ýaşaýar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde söhbetleşip bolan habarçy 29-njy iýulda gürrüň berdi. Mekdepleriň sport zallarynda ýaşaýan ýaşaýjylaryň ençemesi bilen söhbetleşip bolan habarçynyň sözlerine görä, jaý ýykyşlyk amala aşyrylan mahalynda ýaşaýjylara täze kwartiralaryň beriljekdigi wada berilipdir. Şondan soňra käbir ýaşaýjylar täze ýaşaýyş jaýlary bilen üpçün edilen bolsa-da, olaryň aglawasyna kwartira berilmändir. Azatlyk radiosynda gürrüň edilen mekdepleriň ýerleşýän ýeri barada dolu maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülege mälim etmekden saklanýar. Azatlyk radiosynyň ýokurda aýdylan maglumatlar barada ahal velaýat häkimligi bilen habarlaşyp, kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Soňky ýyllaryň dowamında Aşgabatda şäheri awadanlaşdyrmak çäreleriniň çäginde howly we köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň müňlerçesi ýykyldy. Bu habarlaryň fonunda Azatlyk radiosy we hukuk guramalary hususy jaýlaryny emlägini ýitiren käbir adamlara ençeme ýyllap ýeterlik kompensasiýa ýa-da hiç ýyly jaý berilmeýändigini birnäçe gezek habar berdi. Şu aýyň başynda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri paýtagtyň häkimetleriniň hususy eýetçilikdäki ýaşaýyş jaýlarynyň ýene ençemesiniň ýykyljakdygy barada emläk eýelerine duýduruş berendigini aýtdy. Şonda habarçy Aşgabatyň häkimetleri tarapyndan ýykyljak hususy ýaşaýyş jaýlarynyň eýelerine başga ýerlerden kwartiralaryň beriljekdigi barada wada berilendigini ýöne onuň nähili esasy beriljekdiginiň aýdyň bolman galýandygyny hem belläpdi.